barlı dinleyicilerim üçün yüzlönýän o maru şahu jahanna ýaşaýan meň dinleyicilerim, köne dinleyicilerim, täze dinleyicilerim, hemmeňiziň janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun, elmedana maşgalaňyzda ul üstünlükler arzuw edýän. Ýene deseýdi siz bilen biz bärde diýip bellek geçiň marlar, biz bärde diýip kommentarida kyn görmäň. Galy berse-de ştada täze aýdym geldi, meni gözlemedi. Mowik bilen aýdyşyk etdik, feed etdik. Gowja aýdym boldy, meňe ýüregimden diýsen, bir geçmişiňi, ýaşlygyňy, bir ýatlyda jaýdymdan biri boldy. Platformalara goýuldy. Ady ýene deseýdi, Mowik gözlememeni ýatsaňyz çykýar. Gayrat edip bar ýükläp, dinläp, bize de bir öz minenýäňizi aýtsaňyz, bir biziň eden adamymyz ýerine gowuşup durmy, gowuşmandyr, şonu bilsek-de kyn görmäň. Ýene de marly jigärikler üçin ýene deseýdi, siz bilen döneň, toýda görşeliň. Ene bugün künem owadan toýlaň birine Türkmenistan estrada ýyldylarynyň birine seredin. Ahmet Orazoğluýew öz owadan aýdymlar repertuarlary bilen bugün gelipdir. Agam hiç hilek ogurluk aýdym aýdýanlar öz hemmesi Ahmedim bilen. Tuweleme. Özüň döredeniň kyn ha şonu ýerlerine goýanım. Şonu aýdýanlar, hajym saňa döner. Ene Ahmet saň gardaşym meň tüýjardy ulam jan. Ta on ýene muňa täze aýdym ädir nesip boldy. Gow aýdym çykaryp otyr aýdymyň ady tutan ýeriňi gopar. Janyma gördüm. Merhaba, salam mehribanlarym, müştaklarym haýyş üçin bugünimden vlog. Günümi salona gidip başladım. Bugün işlerim gat eken. Haş L'Oreal klassika saýladym, hem şekiller ýaly. Soň aýagyma geçdim. Zawtryk etip ýetişmedim, gönül salonyna ýetdim. Aýagyma gördüňiz, oda klassika. Soň makyajymy etdirdim, saçymy etdirdim. Bugünkü obrazym milli bolýar. Bu görýän şaýseplerinizi Behiş Güller salonundan aldım. Serdiň ähli owadan boldum. Suratlar Instagram'a paylaştım. Vizamı TikTok'da paylaşarım. İşe başladık. TikTok'a pirxoda öğrendim. Garaz düşdük. Soň men öýe gaýtdym. Esip bolsa akşam toýlarymma oňa ýetişmeli. Batır eşi ötükledi. Ilkinji toý Batır bilen birlikde Arkadaş şäherine garşy alman aýtdyk. Sag aman. Hada biz owadan şäherimiz Arkadaş şäherine geldik. Bu odan aýdymy az wagtdan paylaş. Ogur soň hyzmatyma. Aýdymlarym tansta deprem çalyrdy. Çağjyklar hediletdi. En täze hit aýdym, inni toýlarda ýanglanýar. Soň inni hyzmatymyza aýtdyk nesip edenden. Emi şekiller ýaly bugünkü toýlarym en gyzykly toýlarymy hatarına girdi. Diýsen begenýän elmedam ojaňyza toý bolsun, ýürüýte haýyşlar üçin ýene bir gedek gaşka. Öýe geldim sagama, balalarym bagyrma bassym. Kiçik hajigysyny urýady, şäher halipadan azyrmasa kärýet. Salam hemmeňize. Üstü başıma seyretmeden, daşarımdan nahar pişirmeni istedim. Ay bu berde de sporcu çalıştıran olan vasıfta doğuşturan olan nahara. Ay gara şular yalacak, prastoyca meş nahar pişirdim. Gara daşarda hediledik pişirdim. Mene haladım, innem pastayanı pişirelim kam deyip fikredyen. No, bäriyeli görkeden olan size. Bu opşim her taraftan düşürecek oldum. Edil diyen oňormadım. Berde de Lavrovo list ösüp dur. Öňümçe ştaýdan alyn, haça öýde baram bolyn, onu da ştaýdan alyp nahara atmany karoçy istedim. Bu opşim menen ütköş blogger bolmaz. Menen birje şular aljak videojuk çekeýin diýen boldum. Oňormadym, köp zat albam ýetişmedim. Ýadymdan çykarýan. Hepken video düşüp beram. Ay hoşum karoçy naharym taýyn boldy. Конечно, köp raýygam boldy, oňjum bilen paylaşdym. Da almajymy suwdan ölen sevama, go alma berýär, kompot edip, edip içýäs munam.
Wopşum şular ýalja. Köp sağ bolun, inniki de has gowy edip düşürersin nesip bolsa. Bahriwan dinleýijilerim, nähili ýagdaýlaryňyzdan haberdar syýamkany diýinlik, ýerden şu wagtçany 5 saat syýamk etdik. Düýnem dağdan aýtdylar, onu aýtdym, düýnem istoriýamda. Şeýle bir gyzykly boldy. Täzeligimi size gizlemäň aýdaýyn, ha işimde tawadyr. Täzelik nesip bolsa, ama ýaly şowkynyň ikinji sany gelýär. Ikinji sany birinji sanyna hiç ýyly meňden ok. Ütköşük bolýar. Ony galanny özüňiz tomaşa edeňizde görersiňiz. Gatykän azaplar etdik. Şeýle uly işler ýatyr. Azamyz nesip bolsa gowuşdun. Elimi damada gollaýan, ýollaşyp ýanymda. Ona näme? Inni nesip bolsa, diňe montajly işimiz galy. Haçan çıkaracağımız adımı, onu oldayım. Dilim susar, yanar içim, gece gündüz arar gözüm, yokluğuna alışamam, sensizliğe nece dözüm. Dilim susar, yanar içim, gece gündüz arar gözüm, yokluğuna alışamam, sensizliğe nece dözüm. Hemen salam aleyküm. Biz Murat'ta älim toyda karla toyda. Ulan genç iştirak ederekler doğru. İyi yerden katlaşar. Garar işte. Doğru. Yıkan burada doğru. Yine geldim yine şun yanına hormat. Yürütüp ulan genç. Ingo uğrana karını mayda. Ingo uğrana karını. Ulan genç başkalarının alıyor. Böyle toy var aldın ya. Başım hoş geldin. Ben o kıyılanmam ben. Ben dedim tercihde değildim. Gidiverden gittim ben. Gözümü alıp kıyılanarım dedim. Kıyılanarım dedim. Bana kıyıl derim. Başım hoş geldin hep bu. Başımı da tapma. Kıyıl. Ha o kıyıl ne mi? Kıyıl diyen mi? Oğlum sen ne var? Bir yödümden haberin mami, sen yödümden haberin mami. Sana kıyıl gelmiyor hozu. Sen o tel pagağa, nasıl tel pagağa? Yine kıyıl diyen ulan ay hozu. Ne mi kıyıl diyeyim ben ay? Ne mi kıyıl diyeyim ben? Aslı ne mi yıkıt? Salam Kerim. Salam. Bağırtay mekanisini onuňyza ýaraýan. Juda. Atmosferasy, Zажигательный. naharlary, Вкусный. tuvalym üçin näse bilen işleşýär. Siziň aýdymdan diňläp işlemek bu da gaty bir nähili. Bu sen üçin diňläýär, siziň aýdymdan diňläp lezzet alyp işleýär. Bu üçin bağırtay mekan nähili. Men eger özüm toy etmeli boldum, şaýda ederdim, bırak. Sağ olun. Soňra Siziň ýetip boldy. Näme täzirip duydum. Şuň täze kalan, birinji men aýtdym ha. O çiýlefini açdym. Ne dep bolsa asla neme häsiýetim agram bolsa düşümim ýeňil bolmaly. Toyly bolsun Allah jana o. И как всегда он колшал ýene de işleşmek nesip etsin. Очень приятно побывать здесь, петь, танцевать и просто той etjek bolsam gowy yer. Sağ olun. Ýa-za. Sağ olun.